Salam ýene hormatly adamlara. Garaşsyz baýky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow halkyň arka dagly zamanasy şygarylan başlanan täze 2022-nji ýylda sanly ulgam arkaly ilkinji iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornmasarlary, bilim ministri we Aşgabat şäheriniň hemem vilayatlanyň häkimleri gatnaşdylar. Hormat prezidentime sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekowy hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy güne aratnaşyga çagyrdy. Häkim häzirki döwürde paýtagtymda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, aýratynda ak mermerli Aşgabatda ýerine getirilýän arasaçylyk we awadançylyk hemde şäheriň ışıklanyş ulgamynyň tazyşyk işini üpçünetmek boýunça ýaýbanlandyrylan giň göçerli işler barada hatabat berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow ýurdumyzyň dürli künjeklerini, şol sanyna paýtagtymda alınıp bolýan gurulşyk işleriň ýagdaýy, şäherde elektrik energiýasynyň, tebii gazyň, agyz suwunyň büýükdensiz üpçünçiligini ýola goýmak urny, degişli düzümleriň tazyşyk işiniň üpçünedilýänligi barada hatabat berdi. Şeýlekem vice-premier halkyň arka dagly zamana şygar bilen başlanan 2022-nji ýylda gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly binalaryň we deskalaryň gurulşyk işlerine girişmek boýunça görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Olaryň ataryna paýtagtymyzda bina edilmegi göziň tutilýän durmuş ulgamy degişli deskalar we idara iş binalary bar. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, ýurdumyzyň baş şäherine alınıp bolýan arasaçylyk we awadançylyk işleriniň döwrüň taraplaryna laýyk derejede gurulmalydygyna üns çekip, paýtagtymyzda ýerine getirilýän beýlek işlerine, şäheriň aşyklanyş ulgamyna, häzirki zamanyň öýdün tejribesiniň we täsir tehnologiýalaryň netijeli ulanmalygyny bellädi we bu wagtda anyk taşyklar berdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň ýagly künjeklerine we paýtagtymyzda şu ýylyň dowamynda gurulmagy meýilleşdirilýän dürli maksatly deskalaryň öýe wagtyna gurulup gutarylmagy we gurulşykda ýokary hil derejesiniň üpçünedilmegi bilen baglanyşly meseleleri möhüm ähmiýet berilmeligine üns çekdi we bu wagtda degişik görkezmeler berdi. Sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyna soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Toýluýewi hemde bilim ministri Ataýewany güne aratnaşyga çagyrdy. Bilim ministri häzirki döwürde mektep okuwçylarynyň gyşky din jas mögsüminiň tamamlanmagy bilen mektepleriň taýýarlyk derejesi, şeýlekem bilim idaralarynyň çağlar baglarynyň ýyladyş ulgamynyň tazyşly işini üpçünetmek urny görülýän çäreler barada hatabat berdi. Mektep okuwçylarynyň gyşky din jas döwrüne mektep mugallimleri üçin amaly okuw maslahatlary guralyp, olarda okutmagyň häzirki zaman usullaryny ornaşdyrmak, ýaşlara berilýän bilimiň hilini we derejesini ýokarlandyrmak boýunça gyzyklanma bildirilýän pikirleşmeler boldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýazyrky döwürde bilim idaralaryna we çağlar baglaryna alınıp bolýan işleriň täsir usulla ýola goýulmalygyny, ýaşlaryň hemme taraplaryň bilim terbiýeli bolmagy urunda zerur tagallalaryň edilmeligini bellädi. Döwlet başçylaryna mektep okuwçylarynyň dünýä alymyna çuňur aralaşmagyna möhüm ähmiýeti bolan täsir usullaryň ulanmalygyna üns çekip, bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra vice-premier Toýluýew häzirki döwürde gödөгçilige diýen düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýurdumyzyň umum bilim berýän orta mekdeplerine 2021-nji 2022-nji okuw ýylynyň 2-nji ýarymynyň başlanmagyna görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem hatabatyň başyna okuw mekdepleriniň işini döwre baplaşdyrmak, okutma usuliýetini kämilleşdirmek bilen baglanyşly alınıp bolýan işler barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vice-premier we bilim ministrine gizlenip, ýazyrky döwürde ýaşlara berilýän bilimiň derejesiniň we hiliniň talaby laýyk bolmalydygyny, bilim idaralarynyň okuw maksatnamalaryna paýgasy pederlerimiziň döreden asylly ýörelgeleriniň, dünýä nusgalyk diýip desturlarynyň giýdirilmegi bilen baglanyşly teklifleriň taýýarlanmalygyny bellädi we bu wagtda anyk taşyklar berdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli öýüp gelýän ýaş nesilleriň döwrewap bilim terbiýelmegi, olaryň hemme taraplaryň bilimli we zekindi bolmagy, ýaşlaryň watansyjylyk ruhynyň hasy bilende galmagy urunda zerur tagallar edilmeliler. Munyň üçin bolsa döwlet derejesinde döredilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmalylar. Soňra vice-premier Türkmenistanyň ketelleriň gaýramana garşy görüşýän adatda nişar toparynyň başlygy Toýluýew hatabatyny dowam etmek bilen ýurdumyzda pandemiýa ýokanjyna garşy görüş çäreleriniň hemme taraplaryň esasy alınıp barmagy we bu çäreleriň netijeli häzete eý bolmagy urunda edilýän tagallar barada habar berdi.
Vice-premier bütün dünya Sağlyk Goraş Guraması tarapyndan hemde köpçülikliň habar berişlerini beýan edilen maglumatlara görä bütün dünya howp salýan koronawirusyň omikron görnüşiniň gide çykarlandygyny we onuň ýurdumyz bilen serhetleşýän goňşy döwletlerde epidemiolog ýagdaý döredýänini belläp, ýurdumyzda durnukly epidemiologi saglyk abadançygyny mundan meýlekde gorap taklamak, ýurdumyzyň çäklerine ýiti ýokunç ketelleriň aralaşmagynyň öňüni almak maksady bilen häzirki döwürde ulgamlaýyn görnüşde ketelleriň öňüne çäreleriniň iýdigderli we güýçli depkinne dowam edýändigini hemde möhüm çelgütleriň kabul edilýändigini habar berdi. Döwlet başçylygynyň taşygyna laýyklykda Sağlyk Goraşyň işini döwrüň tarapyndan laýyk derejede kämilleşdirmek, bu ýurda halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek we ähli umumy ýokunja garşy görüşmek işinde dünýäniň bütün tejribesini giňden ulanmak, şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň ähli künjeklerini, tagdyn durmuş ýerlerini berkitmek meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Bu ýurda alınıp bolýan işleriň aýratyn wajypdygyny bellemek bilen adatdan daşary ýagdaýlar sebäpli emele gelýän töwekkülçilikleriň täsirini peteltnäge, adamlaryň saglygyny goramaga gönükdirilen toplumlaryň çäreleriň geçirilmelidigine üns çekdi. Ýurdumyzda ýeti öýkön sowuklama ýokunjynyň aralaşmagyna we ýaýramagyna ýol bermezlik maksady bilen möhüm çelgütler kabul edildi. Hemde bu keteliň öňüni almak boýunça ýöz wagtynda toplumlaryň çäreler görüldi. Ýerur vaksinalar satyn alyp, häzirki döwürde de ýylata tanjym geçirilýär. Döwlet başçylygymyz bu meselede arkaýynlaşmaly däldigini aýratyn beledi. Sebäbi häzirki döwürde Sewitde koronawirus ýokunjynyň täze görnüşi, hyzgysanyna omikron görnüşi ýygy çykarly. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Tumuz pasynyň gelmegi bilen ketelleriň hasy güýjemek mümkinçiliginiň bardygyny nazarda tutup, bu ýokunjyň ýurdumyzda aralaşmagynyň öňüni almak, şeýlekim ýagdaýlaryň garşysyna görüşmek boýunça häzirki döwürden taýýarlyk çärelerine möhüm ähmiýet berilmelidigini, ýerur bolan tanjym we dermanlyk ferişdeleriniň üpçünçligi babatda degişli teklipleriň taýýarlanmalygyny belledi. Bu babatda vice-premier birnäçe taşyklar berdi. Milli liderimiziň belleşýäli Türkmenistan bu ýurda beýleki döwletler bilen hemişe tejribe alyp durýar. Birleşen Milletler Romasy, onuň ýürütülýän agentlikleri hemde bütün dünýä Sağlyk Goraş Guramasy bilen asnaçykly hyzmatdaşlyk edilýär. Hormatly prezidentimiz adamlaryň saglygyny we ömrüni goramagyň, şeýlekim howpsuzlygyny üpçün etmegiň döwlet siýasatymyzyň esasy maksady bolup durýanyny belledi. We döwletimiziň bu ýurda ähli tagallary edýändigini, geljekde de derman serişdeleriniň ýatýaşy gorlarynyň üstüni ýetirmek üçin hiç ýyly serişde gaýgyrmajakdygyny aýtdy. Döwlet başçylygymyz dünýä jemgyýetçiligini biňjilge diýen pandemiýa ýokunjyna garşy alınıp bolýan görüş çäreleriniň ýazyrky zamanyň üsen tejribelerini laýyklykda toplumlaryň esasy alınıp bolmalygyny istekdi. Şonuň bilen baglykda bütün dünýä Sağlyk Goraş Guramasynyň we bu gurudegişi beýleki awraýly halkara düzümleriň çäklerine ýola goýulýan hyzmatdaşlyk ösdürmeliler we pandemiýa ýokunjynyň öňüni almak çäreleriniň häzirki döwrüň taraplarına laýyk gelmegini üpçün edilmeliler diýip milli liderimiz belledi. Bu babatda vice-premier anyk görkezmeler berdi. Geçirilýän sanjymlaryň oňy netije bermek üçin biçäre adamlaryň ýaşyna görä ýerine getirilmeliler we sanjym işleriniň ähmiýeti barada iýdigderli düşündiriş işleri geçirilmeliler diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Sağlyk Gomarkaly geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň O.Hojaniyazow toplumuna gödöwçilik edýän ornmasary Uradgeliýewiň hemde vilayatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Ilki bilen Akyl vilayatiniň häkimi Gurbanow şu günleri vilayatda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, mögümliň owagyjylyk işleriniň depkinleri, şeýlekim goşudan boşan ýerlerde yer alma, göýök bakça ekinlerini ösdürip ýetişdirmek hemde vilayatda mallarçylygy toplumlaryň esasy ösdürmek ugruna ýaýlanýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Vilayatyň akin meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk gelmegini üpçün etmek, ýa meýdan işlerine yerleri, owagyjylyk tehnikalary we gurallary dolu taýýarlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermek babatda häkime birnäçe tawşyklar berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahallew vilayatda adyk bolşugyny hata üpçün etmek maksady bilen goşudan boşan yerleri yer alma, göýök bakça we beýleki kinleri ösdürip ýetişdirmek üçin taýýarlamak ugruna alınıp bolýan işler, şeýlekim vilayatyň mallarçylyk toplumyny hemme taraply esasy ösdürmek ugruna edilýän tagallarlar barada hadabat berdi. Adyk bolşugyny ýola goýmak, halkymyzy özümizde öndürilýän adyk öýümler bilen üpçün etmek maksady bilen ekrançyk meýdanlaryny ekşi mögsümde taýýarlamak işleri talaby laýyk ýerine getirilýär.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, gowçudan boşan yerleri talaba laýyk taýýarlamak maksady bilen owagjyk teňkalarynyň we degişli gurallaryň netijeli iş edilmeligini, yerlerden bol hatyl almak ugruna ýaýdanlandyrylan taýýarlyk işleriniň talaba laýyk derejede alınıp barylmalygyny bellädi. Şoň bilen birlikde azyk üpçünçiligini hatda pugtulandyrmak, ilaty öýdümde öndürilýän göýek we bakça ekinleri bilen üpçün etmek meselelerine mühim ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başçylygy wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayatda işleriň ýagdaýy, güýlük bugdaýy ýygyp etmek işlerini agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk derejede ýerine getirmek, gowçudan boşan yerlerde yer alma, göýek we bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek, şol ruwatyň özünde vilayatda mallarçylygyň ähli görnüşlerini hemme taraplyny esasda ösürmek ugruna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Ýa-da döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň agrotehnik kadra laýyk derejede ýola goýulmalydygyna üns çekip, gowçudan boşan yerlerde dürli görnüşli göýek we bakça ekinlerini ösürip yetişdirmek wezipeleriniň üstünlükli çözülmek ugruna ýerul tagallalaryň edilmeligini bellädi. Munuň üçin ýa-da kişine taýýarlyk işleriniň hemme taraplaýyn we alymyň ýokary gadananlarynyň esasyna taýýarlyk görülmelidir. Şol ruwatyň özünde vilayatyň ilatynyň durmuş üpçünçiligine mühim ähmiýet berilmelidir diýip hormat prezidentimiz häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amanyeliýew vilayatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, güýlük bugdaýa ýygyp edilşi, gowçudan boşan yerlerde yer alma, göýek bakça we beýlek ekinleri ösürip yetişdirmek ugruna ýaýdanlandyrylan taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başçylygymyň tarşygyna laýyklykda vilayatda mallarçyk bugdaýyny ösürmek ugruna ýerine getirilýän işler barada aýdyldy. Ýurdumyzda azyk üpçünçiligini hasda pugtulandyrmak we halkymyzy özümizde öndürilýän göýek bakça önümleri bilen üpçün etmek boýunça hormat prezidentimiziň tarşyklaryny ýerine getirmek boýunça ýerul tagallar edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Gowçudan boşan yerleri yer alma, göýek bakça we beýlek ekinleriň ekişine taýýarlamak, şol ruwatyň özünde ýerul bolan tokumlaryň ýeterlik möçberde üpçün edilmek meselelerine toplumlaryň esasda çemeleşilmeligini bellädi. Şoň bilen baglykda döwlet başçylygy ýa-da kişine taýýarlyk işleriniň hemme taraplaýyn we alymyň ýokary gadananlarynyň esasynda taýýarlyk görülmelidir diýip bu wagtda häkime birnäçe taşyklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew vilayatda alınıp barýan işler şol sanyna bugdaý eklen meýdanlary ýygyp edilşi, geljek gelen hasylynyň düýbün tutmak işleri bilen bir hatarda gowçudan boşan yerlerde yer alma, göýek we bakça ekinlerini, ýer ýemişleri ösürip ýetişdirmek ugruna alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim vilayatda mallarçylyk ösürmek boýunça hormat prezidentimiziň ulul bilen taşyklarynyň ýerine getirişi barada aýtdy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Vilayatlary durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna we o milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleriň üstünlükli ýerine getirilmeginiň ýurdumyzda adyk bolşugyny hasy üpçün etmekde, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmakda, çeýlekim durmuş düzümine degişli diskalaryň kadry işini ýola goýmakda we zerur öňümler bilen üpçünçiligi pugtulandyrmakda aýratyn ähmiýet edilýäni bellädi. Bu wagtda häkime birnäçe görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Oradgelliýew şu günleri ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan möhümliğin owagjylyk işleri aýratynda azyk bolşugyny hasda pugtulandyrmak boýunça döwlet başçylygymyň ulul beren tawşyklarynyň ýerine getirişi barada hatabat berdi. Vice-premier ýurdumyzda bugdaýyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek we dürli görnüşli azyk önümleriniň bolşugyny üpçün etmek barada döwlet tarapyndan netijeli golluk berilýänini belläp, häzirki döwürde bugdaý eklen meýdanlarda howa şertlerine laýyklykda ösüş suwuny tutmak we mineral dökümler bilen iýmitlendirmek işleriniň agrotehnik kadra laýyk derejede ýerine getirilýänini aýtdy. Akinlere ýygyp etmekde ýokary öňürjükli owajyk teňkeler we gurallary netijeli ulanýar. Hormat prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň babadyhanlarynyň öňürjükli ähmiýeti ugruna dürüdilýän mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýan kärenetçi daýhanlar şu ýylda ýurdumyz boýunça jemi 580 000 hektara gowçu ekmek meýilleşdirýärler. Şol ruwatyň özünde gowçudan boşan meýdanlaryň häzirki döwürde 244 411 hektaryna türmi işler geçirilip, ýerleri mögsüme taýýarlamak, şeýlekem ekrançyk meýdanlarynyň daş töweregini arasalamak işleri dowam edýär. Şeýlekem vice-premier döwlet başçylygymyň tarşygyna laýyklykda ýurdumyzyň halkyny özümizde öndürilýän yer alma, göýek bakça we beýleki adyklyk önümler bilen üpçün etmek boýunça ýerul işleriň geçirilýänini, şunuň bilen birlikde şu ýyl beýekinleriň meýdanynyň 50 450 hektar artdyrylyp, onuň jemi 106 000 hektara getirmegiň meýilleşdirilýänini bellädi. Şonlukda ýerleri we zerur bolan tokumlary taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barylýar.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, häzirki döwürde ýurdumyzda ösürilip ýetişdirilen geralmanyň göýük bagçy we beýleki kinleriň mukdaryny artdyrmak şeýillikde ýurdumyzda adyk bolşugyny hasa puturandyrmak üçin ähli virus şertleriň bardygyny ölçekdi. Bu babatda vice-premier hemde vilayatleriň häkimlerine bir näçe anyk tawşyklar berdi. Häzir ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan mögümlüň işler güýlük akillere agraten kadra laýyk derejede ýetip etmek bilen bir hatarda ýa meýdan işlerine gowy ýeralmanyň we beýleki kinleriň kişine ýerleri, owazok tenkelerini degişli derejede taýýarlamak boýunça ähli virus tagallarlar edilmeliler diýip döwlet başçylygy aýtdy. Munun öýdi ýurdumyzda adyk üçinçiligini puturandyrmak we ilaty öýdümizde öndürilen dürli gönüşli göýük bagçy önümleri ýeralma bilen bolelin üçin etmek meseleläriniň oňyn çözülmeginiň baş şertini emele getirýär. Şoň bilen baglanykda vilayatlarda ekin meýdanlaryny talaba laýyk kullanmak, ýer we suw serişdelerini erejeli peýdalanmak, daýhanlaryň ýokary gilli tohumlar we beýleki virus serişdeler bilen üçinçiligini ýerigderli gowrandyrmak meseleleri hemişelik üns merkezinde saklanmalar diýip döwlet başçylygy bellädi. Ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna laýyklykda vilayatlarda 2022-nji ýylda meýilleşdirilen owagçylyk işleriniň öýe wagtyna we ýokary hili geçirilmek ornuny virus tagallary edilmeliler. Munyň üçin bolsa ýurdumyzda ýokary derejeli mümkinçilikler üpçün edildi. Hormat prezidentime de mögümlüğün owagçylyk işleri we ýurdumyzyň ýakly günjeklerine ýaýdanlandyrylan özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirmek bilen bir hatarda ýylatyň durmuş üçinçiligine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Şonuň bilen baglykda durmuş tüzümine degişli diýişgalaryň geladi şulgamynyň kadry işi, elektrik energiýasynyň, tebi gazyň, agyz suwunyň büýük dönüşdirliginiň üçin edilmegi häzirki döwrüň mühim talap bolup durýar. Döwlet başçylygynda ýurdumyzda alınıp barýan ähli işleriň halkymyzyň hal ýagdaýynyň ýetigderli ýokarlandyrylmagyna gönükdirilmeligini bellädi. Bu babatda degişli ýol başlara bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de sanly ulgamy arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara halkymyzyň bagtyarlygynyň berkarar watanymyzyň mundan meýlekde ykdysady üçin beýikligine giň möçerli özgertmeleri amala aşyrmakda uly üstünlikleri arzuw etdi. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew hemem Qazaqstanyň halkyna soňky günlerde köp sanly adam pidalaryna we şikayet etmelerini getiren fajialy wakalar zirarly gynanç hatyny iberdi. Döwlet başlarymyz şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Gurbangulynyň ähli dogun garnaşlaryna hemem ýakynlaryna ýürekden gynançyny we medet berji sözlerini ejir şekenleri orta tüýdi wagtda sagılmaklary baradaky dileglerini beýan etdi. Watan Habarlary gepleşigimizi dowam edýäs. Şu gün ýurdumyzyň ýanygyç energetika toplumyny mehriban arka dagymyzyň täze döreden Jan Watanym Türkmenistan atly goşgusynyň halkymyza ýetirilmegi münasibetli gurulan dawral maslahat aýdym saly çykyşlary bilen utgaşyp ýatda galyjy pursatlara baý boldy. Dawran maslahaty ýurdumynyň ýanygyç energetika toplumynyň pudoklaryň düzümleriniň ýol başlary hemde hünärmenleri gatnaşdylar. Maslahatda çykyş edenler hormatlar kadamydan parakatçylyk, söýüjülük, insanperwerlik hemde halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürmegini, halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny esasy uradynýan, döwlet syýasatynyň ulary başlyklary beslenýänini aýratyn bellediler. Ýurdumyň ykdysadynyň ähli pudoklary bilen bir hatarda ýanygyç energetika toplumynyň düzümleri soňky ýyllarda netijeli işim nusgasyny görkezip durnukly ösüş gadanýarlar. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýy durmuş derejesiniň ýokarlanmagy ugruna giňmeşwerli işleriň amala aşyrylýanyny görkezýär. Dawratnyjlaryň beýleşleri ýaly hormatly prezidentimiziň täze şahyrany eseri mehriban watanymyzyň garaşçylyk ýyllar içinde ýeten derejesini halkymyzyň ähli ugrlarda gadanýan üstünliklerini hemde ýurdumynyň dünýä ähmiýetli başlangyçlarynyň rowaşlyklary beslenýänini giňden açyp görkezýär. Bu wasa halkymyzyň mehriban watanymyza bolan buýsunçylygyň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Mehriban arkadağımız täze döreden goşgusyny halkymyzyň bagtyar ýaşaýyş, eşretli durmuş ugruna edýän tagallatyna, milletiň döredijlikli zähmetine, ýaşlaryň durly ugrulary boýunça gadanýan üstünliklerine bolan uwunç duýgusy giňden beýan edilýär. Munyň özi garaşsyz beýtarap watanymyzyň ähli ugrulary boýunça gadanýan üstünlikleriniň halkymyzyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, ýurdumyzyň sağlaşly ösüşine berilýän ýokary bahadyr. Maslahatçylar özleri üçin üpçün edilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ähli ugrlarda kefitlenen wizipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur tagallarlaryny etjekdiklerini ananyrdylar.
Dawaral masaatda çykyş edenler mehriban arkadamyzyň täze şahyrany eseriniň halkyň arkadagy zamanaty şygary bilen başlanan täze ýylyň ilkinji günleriniň dawaral şäherlere wetlenmegini şertlendirendigini bellediler. Masatyň dowamyna edilen çykyşlar sungy suatlarynyň belen turuka wetlenen aýdym saallary bilen goşdy. Şeýle-de dawaral masatyň ahyryna watnazylar bir agzdan mehriban arkadamyza ýüzlenme kabul etdiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň güneşli diýarymyzda keçe orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada edýän tagallasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahali welaýatynyň hem şäher künjüne gurulyp ulanmaga berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny potolandyrmaga, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmaga, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahali welaýatynyň Akbuda ýetranyň çägine ýerleşýän Türkmen Senet Hojuluk Jemgyýeti mysal bolýar. Ahal vilayetiniň Akbuğda etrawynyň çägine ýerleşýän Türkmen Senet Hojuluk Jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektara goly bolup, 2019-njy ýyldan beri önümçilik işlerini alyp barýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümleň orny tutýan önümleri öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada dünýäň öňde barjy kompaniýalarynyň enjamlary ornaşdyrylandyr. Dünýäň döwri we enjamlary bilen enjamlaşdyrylan Hojuluk Jemgyýetiniň önümçilik bölümlerine öndürilýän önümleň ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojuluk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasyna özüniň önürgen dokunmadyk matalary we ondan öndürilýän önümleň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan arasalygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçeglerine laýyk gelýänligi we bätleşige ukyplygy bilen tapawutlanyp uly islegden peýdalanyp, halkyň ösen isleglerini doly kanagatlandyrmaga ukyplylar. Ýokary hilli önmöndirmek üçin çygymal hökmünde öz ýurdumyzyň çägine ýerleşýän Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyna we gyýanly polimer zawodyna önürilen polipropilen ulanylýar. Bu ýerde dokunmadyk matadan hojuluk torbalary, gaýaplary, saçaklary, öňlükleri, çağlar üçin arasaçylyk önümleri önürilýär. Arkada prezidentimiziň Türkmen telekeçilerine berýän gollawlary netijesinde Türkmen Senet Hojuluk Jemgyýeti örümçilik mümkinçiligine eýe bolup gysga wagtda ösüşleň aýdyň ýoluna düşen kärhanadyr. Hojulugyň esasy maksady hormatly arkadagymyzyň adamlaryň eşitli durmuşda ýaşama uğruna alyp barýan işlerini öz goşantlaryny goşmakdan, öndürgen önümleriniň ýokary hililigini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan arasalygyny, kämilligini we olaň sazlaşygyny gadarmakdyr. Türkmen Senet Hojuluk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň agdaby işgärleri ýokary hilli önümleri öndürmekde rowajly işler alyp barýarlar. Dürüdülgen şeýle şertler üçin kärhanaň agdaby işgärleri hormatly prezidentimden hoşarlyk sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen ýurdumyzyň çar künjüne ýeri toplumly döwr we piladyşhanlary we gaýtadan işleýän önümçilikler, mallarçylyk toplumlary işe ýerdilýär. Ýurdumyzyň Lewap welaýatynda da hususiýetçiler tarapyndan döwr we piladyşhanalarda bol hasyl ýetişdirilip, eýleşlerimiziň bereketli deserhanlaryny tergök önümleri bilen öpçün etmekde münasip işler alınıp barylýar. Lewap welaýatyna ýyladyşhana şertlerini dürli gög önümleri ýetişdirmekde telekeçiliň uly paýy bar. Häzirki wagtda welaýatda innovasiýon tehnologiýalary ulanmak bilen iş alyp barýan şeýle ýyladyşhanalaryň birim Dänew etrawynyň çägine işi ýoly goýulan Altynöl hususy kärhanasyna degişli bolan ýyladyşhanadyr. Ýyladyşhana 2,5 hektar meýdany tutmak bilen bu ýerde her ýyl bol pomidor hasyly ýetişdirilýär. Hormatly prezidentimiziň önümçilikde ilmiň gadananlaryna ýerlikli peýdalanmak we döwr we tehnologiýalary ornaşdyrmak baradaky öňde goýan wezipelerinden ugralmak bilen pomidor nahallary toprakda usully ösdirilýär. Bu ýerde pomidorlaryň jemi 3 görnüşi ýetişdirilýär. Bu görnüşler dürli kesellere durnuklugy we hasylynyň süýjüligi, şeýle-de aljylary özüni çekijiligi bilen tapawutlanýar. Ýurdumyzda soňky wagtda ýoly goýulan ähli önümçiliklerde bolşýaly. Bu ýerde-de iýdek işlerini alyp barmakda işleň aglaba bölegi awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň üstü bilen amallaşdyrylýar. Ýagny pomidorlara suw bermek, iýmitlendirmek, ýyladyşhananyň howa çalşygyny amallaşdyrmak ýaly işler dolu kompýuter ulgamynyň üstü bilen dolandyrylýar. Ýyladyşhanada mövsümiň dowamyna her bir pomidor düýpden ortaça 10-dan 15 kilograma çenlik hasyl almaklyk maksat edinilýär. Bu ýerde ýetişdirilen hasyllar geçen ýylyň noýabr aýyndan bäri welaýatyň ýaşaýjylaryna dükanlarda we bazarlarda eliterli bahalarda ýygdyrly hödürlenýär. Hunermenler halkyň arkadaly zamanasy ýylyna hasam bol hasyl ýetişdirip ýokary
netijeler kazanmaklygy maksat edinýärler. Türkmen O.Hojaniyazow institutynyň ýyladyşgany hojuluk hünäriniň talipleri özleriniň halipa mugallimleri bilen bilelikde Daşow welaýatynyň çägine yerleşýän Döwrewap ýyladyşganasyna bolup bu ýerde ösdürilip ýetişdirilýän göwgekleri ýygy işleri bilen tanışdylar. Institutyň talip ýaşlary halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň ilkinji günlerini özleriniň alan bilimlerini şuň özleşdirmekde. Daşow welaýatynyň öňde barjy hojuluklaryna bolup ýetgiderlik kemilleşýärler. Ýokary okuw mekdebining ýyladyşgany hojuluk hünäriniň talipleri ýyladyşgany şertlerine ösdürilip ýetişdirilýän gök ekinler bolan pomidoryň durly görnüşlerini, agrotehnika çäreleri, ösdürip ýetişdiriş aýratynlyklary, möhümlere laýyklykda ýygy işler bilen içkin tanış bolmaklary bilim alýan hünäriniň ustadlary bolup ýetişmeklerinde aýratyn ähmiýetlidir. Bu ýerde bolan talipler gök ekinleň adaty ekilşinden ýyladyşgany şertlerini ösdürip ýetişdiriliş aýratynlyklaryny içkin öwrenýär. Bu babatda halipa mugallimler ýyladyşganyda alınıp berilýän işleri barada özleriniň degerli maslahatlaryny berýärler. Bagtyar talip ýaşlar özleri barada edýän aladalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 10-njy ýanwarda saat 20-den 11-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup azkym ýağış şagary günnägordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 10-15 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Günnägordan tele sekundda 6-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl, gündüzine 8-13 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Günnägordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýl, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup Demirgazy günnägordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýl, gündüzine 6-11 gradus maýly bolar. Daşow welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup günnägordan tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 3-8 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirýän bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Günnägordan tele sekundda 6-8 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çenli maýl, gündüzine 10-12 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 10-nji magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar gyş pasynyň howanyň derejesiniň peselýänini nazara alyp pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 öterim artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine ýetirip biljek oňysy täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban elişler, bulary berk berjäýsiňiz ýylyň islenip pasylyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere wetlenýär. Ähli ösüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.